Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Ol iyil azat diýler. Asen haram dağlyňa ötüp gidersiň bu dünýeden. Bugün cemaatın iyiliň içinde de ahir şolatlanem ötersiň. Tohum tiýijiňe de şolun maňlaýyna sapa bolar şol. Haram dağın netlili. Mümkün goýarsyň ogluň, ýetişersiň. Mümkün ýetişmersiň. Bu zatlar Allah'ın eline. Haramda sen sinýänmi? Şu azat diýilen oğlun sen ol sümükli oğlun bilen deňeçerek ýaşy. O Serdar sümük bilen, süplük bilen. No. Ya da sen ýigenden bilen deňeçerek. Ýöne ol ýigidiň arkasyna nökerem ýok, hiç kimem ýok. Ine ýigit. Ine iyil ogly. Ine batır ýigit. A senkiler sen özüň ýalyk zırrytdun, sen hökmürowanlygyňa bukylýarlar. Bilgin, ýurduň içinde azat ýalyk ýigitkendir. Düşündiňmi? Ýöne sen inni serhedi özüň bozdun dämi? Geçdiňmi serhetden? Ha? Resmi ýagdaýda informatsion uruşdan göni çatnyşyga geçdiňmi? Geçen bolsaň onu hiç kimden gen görmegin, gatam görmegin. Milletin hem ahiri hakkı var. Ha? Milletim edil şonun ýalyk herekette bolar. Düşündüňmi? Yerden ýeke çykan ýokdur. Şul oýuna boýnaldyňmy? Onu şul oýunyň ýygyna, jogabyna da taýar bolgun. Düşündüňmi?